Assalamu alaykum merhaba tomoşçular. Efirde Zal TV'ye datly gepleşigi. Bugün bizim stüdyamızda ençeme hayvalara hareket eden tälimçi Azat Ataev şeýle-de öz ýanyna getiren Maýmuny. Azat stüdyamyza hoş geldiňiz. Ben sizi hoş gördük. Azat moğolim. Isme ora siz durlu hayvalara durlu hareketleri öğretip veren tälimçi. Ýöne edil şu maymunu adam diline gürleme öğretdiniz. Şo doğru mu? Gatı doğru aýdýaňyz. Men öz moňçylyk ukymy ulunup, tejribemde ilkinçelik men maymuna arasa adam diline gürleme öğretdim. Azat, eger mümkin bolsa bu maymuna bir kagaz gürletseniz hem men geň alardım hem tomoşçularymyz geň alardy. Baş üstüne. Vallahi gürledi özüň görkezde. Ziyan yok. Gepleş kutoryansa bir kagaz gürletse razi. Gürleyere gatan olele yan öýden gaýdamda söwüş gaýtdyk, şoňa şu wagt ne gedemeyden olady. Azat şeýle bir sorak wada. Siz şu maymunu nireden Hasan näde alyp gaýtdyňyz? Men şunu wara, Afrikanyň Kongo şäheriniň jeňelliginden awlap şotadan alyp gaýtdym da. 2020'de. 2021'de. Gayret et, yanlış informasiya verme. Men fermeň, men saýdan. Şu maymuna adamdan gülötmek üçin men idil çağa ýüri dünýäli öz moňçylyk ukymy ulunup ahyrdan başlap iň soňky meçenini gürletdim o muňa. İşte men urlaýyn. Egerde maňa TV taýpdan aň berilmedik bolsa, şular ýalyk mugallimyň müň sanagy milyon san tiltimi öwrden meni gürletip bilen ha. Maymynyň näme aňy bar, näme gürleýän oturan gürleýän. Ene gördüňmi? Ene şu öwrden alyp barşy. Eger şunu ýalyk mugallimler köpelte adamlaryň gelejegi ýokdur. Men muny wara, men muny. Men aýdaýyn, haýwanyň içine, maymynyň içinden jeňelden alyp gaýdyp, adam durmuşyna gokdym o, ine de tawurdynlar. Ana, tıkat doğru aýdýan. Men o maymynyň arasynda jeňel hedret bir aşap ýörkem, sen beni adamlaryň içine getirip hardurdurup itýär içetip ördüň. Näme durmuşyň atdyň? Näme durmuşyň aýdyp ber maňa? Haýwanyň arasynda ýaşaýan, içýän, içýän, ýatýan bir maksat ýok, arzu ýok. Wagtyny anyk taryhy bilýän bolsaň, biz tebigatda iyip içip yatmak üçin yaradylar. O turda boyda peçat bolmak üçinler. Mene näme diýjek men bilem o. Gat gelme alırcı. Sensasiya bu. Sensasiya o değil. Sensasiya şu vaktinde ben aylığım vermedi. Men näme aýly, ulaşyk sen bilen. Onun siz näme işleýäňiz? Biz bilet toýgatdan pul kazanýar. Kadan yar. Bir kartım yanlış aýtdyň. Kadan yar değil. Kadan yar. Biz diýenim özü bilen nefsi. Maňa iki tane banana başga iş adamlaryň akbe. Sen ýanyňy adamym ýany o. Möhlet geçende da adam yiyecek mi? Hayvanım iyi mi ya? Önüme senin deyince bolup ip görüşüm ol. Men saýdaýyn, şuňa berýän adam var, men öýdäk hadi berem. Mok, şuň ýanda atları guýrymışlyň iň gowtry, göwümden iň terjetini taýlap bidir ýany o. İçinden suwdan ara iň gowtny şirýän. Onuň aşary kafadan pizza şaşy alma midir ýany o. Allah'tan korkan oğay bile. Siz toylarda näme etýäňiz? Kırat bir imalatlar çıkışı diyen. El çarpmak, şilyapa giymek, top katmak, öyle diyen atını özüm namse ediyen o. Iýen duýdyň halallamaly ortaňa. Onsoň menden Afrikadan geçkençe maňa näçe pula durundy bilýänmi? Öyle içeri işe dedik de aynı şey. Bak, onun bu toy yok gün näme diýäňiz? Boş oturdan ak. Boş oturdan ak. Arasa çırgıttırt ya. Yerde yaptırt ya. Tikin çatır ettir. Yine ayda bir gidelim. Şu başını yağın çastır ya. Jumoyl. Yönü yağın kovtuna tana yaşı. Bir bilyanladım şol. Çalışver başka näme işiň var? Näme öňden biratlar bilýärdiň mi? Siz şuwa bir-biriňiz iýajak bolýaňyz. Toyda näde boňuşýaňyz? Zor boňuşýar. Hamala diňe maňa gerek ýany o. Geçenek gara toýar gitdime? Toyda bolşuny gara o. Gıýkylyk et bara massara bollu. Awa toy akidimde sen akittin. Öyle kaydımda men bunu kayttım. Sen etip öğren atlan bolýar ama gidip toy içinde adam öyle tanz edip. Olara müşteri diye bak hizmet etmeli o. Ola ardygy tanz etmelilerle. Gat. Köp täsiriatlar gördüm. Ýöne wagtymyzam çäkli. Gelecekde näme arzuwlaryňyz bar? Gelecekde men ulu şow döretmek arzuwym var da. Meni bir arkayda yaşak göresim bile ölmekle. Düşünükli. Merhaba tomoşçular. Ine şunun bilen gatty täsir gepleşiňizi geçir kutorýas. Size de
üstünlükler arzu eder. Hava sağ olun. Yürü toya. Yürü. Zıltı. Doyma de böyle, doyma de. Hoş geldiniz. Meşhur kale emulsatının merkezine. Berneme, kale mi, kafede mi diyen bulsanız bir yerde. Bir sevda merkezinin içinde bir tarafı tutuş, üy hocalık haritleri, bir tarafı kuruluş haritleri, orta arasında olsa bit İtalyanski kofeler, çaylar, sular, hemim, suyalı Europ'ların haritleri. Bakaları edil, men adam kaçınmayan katı aşağıda. Hili zatlarının edil, men mahavatım yani yukarı. Üçüncü adam haritlerin fani men çıkarıyan değişmeli yani katı kel. Başladık mı ona? Bir Akkaya'da rabotoyum. 2002-2003 yılda yardıma düşer. Ceren yenilecek komşuyumuz Ecem Pakir'in hayışını gözümü tutup bize bir televizörü kreditini alıp verdi. O yaşlıkların hicem yardımından çıkan o. Kaçan geleceğim toyakta ben hizmet etmeye tayyar. Ne? Oraya berdi komşu arasında bir televizör hakta gururunu diye. Şimdi Akkaya'da tanış, ne tanış, hem adamı 36 ay garaşlarına haritler berilip dur. Sen yönü yer alıversen, şu tutuş kuruluşuna, şu içinin haritine, daşının haritine, hatta toy edenizde ulanacak divan kreslağında çeli berilip dur. Akkaya, müşterilerinin dakikine, Akkaya, size karşı 59, 57, 57, altı düğmeye basıp sen 36 ay garaşlarına haritleri iyi çıkıyor. Ha, tesvirde belli Akkaya'da uyguculuk ya kuruluş haritlerini değişti. Neme harit yok. Eğer yok harit var olsa hani görelim komentarda. Ben tapmadım. Yakımlı duşu için nokot gözleyerleri nokot koyan yer. Türkiye'de İstanbul'da İtalyan köçesi bir köçü var. O yerde hakikaten İtalyan atmosferini duyup böyle. Edir şu atkından oturuyorum. Payitahtımızda tatlama koçan uğruna dan yıllığı kafesi. Berde yönükü adamların ödünü yıllığı alıyor. Durmuşa teresisin baraşı. Hoş geldin. Dan yıllığı restorana girende en tek işerler salam diymen ki ulukan mehri duyup böyle nemeden adamlar bunun içinin yaktılığına, renk sağlaşığına seyreden neyli ovadan. Bu yer yakımlı duşuklarını cemi diyeyim. İsteseniz siz dostlarınızı bilen getirip arkayın otur deyince ama ya maşkalarına bilen ya iş duşuklar oyuncu oturmak için bu yerler ya çağaları getirip ya olmasa bir doğulun öz yakillarımız bilen 80-90 adama çelli arkayın şu yerde davaralarını belli lezzetli geçirip böyle. Aşağınız var da bu yerde dünya takamları var. Dünyanın kayıt kuncunda olan bir ütköşük dağıt iyidirseler, İzmir'in şunu al takam dağıtıp gördüm mü deyseler, siz sevgin beni. Hava dan yıllardan iyittim diyecektiniz de kepiyle çer. Ayratin otururun deyseniz, onunla yürüyte 8 oruluk VIP otoğumla. İçine ünserin, adı VIP del, özü VIP. Şu restoranın içinin şeyli odun olmak için bir yıl vakt yitirilen olsa, şunun içine in üktü aşberleri, in üktü konditerleri bir yere cemleme için ondan 2 etse köp vakt yitirilir. En orada size vakt yitirmeni şu aşağıdaki belgiler bilen havarlaşıp tagamlarından dağıtıp görmeyi maslahat veririz. Dan yıldır restoranı dan atsanın mehri bilen size hizmet etmeye karşı. Gelin, siz olsun nasip. Работаю.